Türkmenistanda bankomatlaryň öňünde uzyn nowatlar döreýär. Lewap vilayatynyň Türkmenawaz şäherinde ýaşaýjylar özleriniň bank kartlaryna maliýe serişdelerini bankomatlarda nagdlaşdyrmakda kynçylyk çekýär. Bankomatlaryň öňünde uzyn nowatlar döreýär diýip 12-nji dekabrda Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy habar berdi. Onuň sözlerine görä ýaşaýjylar pullaryny nagdlaşdyrmak umydy bilen şäheriň tas ähli bankomatlaryna aýlanyp çykmaly bolýarlar. Ýöne olarda köplenç nagyt pul tapdyrmaýar. Türkmenawatda diňe Halk bankyň bankomatlaryna çäklendirilen möçberde nagyt pul ýeli ýeterli bolýar. Olardan diňe 200 manat eçenli nagdlaşdyryp bolýar diýip habarçy sözüne goşdy. Ol pullu bankomatlaryň öňünde uzyn nowatlaryň döreýänini unutdy. Köplenç nagyt pul nowata garaşýanlaryň ählisine ýetmeýär diýip ol Halk bankyň bankomatlarynyň öňünde döreýän nowatlar hakda maglumat berdi. Iki sany pullu bankomat bar, olaryň öňünde nowata durýan adamlaryň sany azyndan 150 adamy ýetýär. Hemmeler şol bankomatlaryň töweregine üýşýär. Sebäbi beýleki bankomatlarda pul ýok diýip habarçy bellädi. Onuň sözlerine görä bankomat nowatyna garaşýan adamlar zerrenýärler. Biregiň göwünne degýärler. Türkmenawaz şäherinde Halk bankyň edara binasy Sapar Murat Niýazow köçetinde ýerleşýär. 11-nji dekabrda Türkmenistanyň alternativ habarlary hem ýurduň dürli künjeklerini bankomatlaryň öňünde döreýän uzyn nowatlar barada habar berdi. Paýtagtda we ýurduň beýleki regionlaryna ýerleşýän bankomatlaryň öňünde nowatlar göze ilýär. Adamlar noýabr üçin aýlyk haklaryny nagdlaşdyrmaga finansiýarlar ýöne bankomatlardan amal başyna çekip bolýan puluň möçberi 100-150 manatdan köp däl diýip Türkmenistanyň alternativ habarlary ýazýar. Büdjet işgärleriniň aýlyk haklaryny bank hasaplaryna geçirmek işleri Türkmenistanda soňky 5 ýyllykda tapgyrlaýyn amala aşyryldy. Aýlyk töleglerini bank kartlara geçirmek işleriniň iň soňky tapgyry 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap pensionerlere döwletden kömek pullaryny alýan mümkinçiligi çäkli adamlara we çağaly enelere degişledildi. Türkmenistanyň Merkezi bankynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň banklaryndan berilen bank kartlarynyň sany 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna 1.709.603 ýetipdir. Şeýlede ýurduň çägine 14.858 sany töleg terminaly hasaba alınıpdyr. Bu sanlar baradaky maglumatlaryň täzelenen görnüşi el ýeterli däl. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 2013-nji ýylyň oktýabr aýynda pul we alış-çalyş meseleleri hakyndaky karara gol çekdi. Bu karara gol çekilmegi bilen Türkmenistanyň bank karty töleg ulgamlaryny ornaşdyrmak işleriniň depkininiň güýçlenýäni habar berildi. Galy berdi Türkmenistanyň bank resmiýetleri ýurtda nagyt däl görnüşini tölegleri amala aşyrmak üçin hem işleriň alınıp barlýanyny öňe sürýär. Ýöne ýurtdan gelip gowuşýan habarlarda nagyt däl görnüşini töleg tölemäge niýetlenen terminallaryň sany juda uzyp tutulgyna galýar. Türkmen metbuaty ýurduň sanyny ykdysadyýety geçýändigini ýygyderli gaýtalýar. Ýöne munyň alamatlaryny görkezýän anyk misallar barada gurrun edilmeýär. Türkmenistana täze ýyl bayramçylygynyň öňýany adamlar saçak we birege sowgatluk almagyň aladasyny edýär. Bankomatlaryň öňünde döreýän nowatlar bayramçylyga taýýarlyk işleriniň fonuny bolup geçýär.